Türkmen zinana maşgalan aralarında hasam mutaassifane görülýär ve iştilýär Türkmenistan yurdunda gaýrada däne bolýan musulman, dinseýür, dindar, ahun molla kabulu we ahun mollan gurrunlaryny eşitip herledin diýala. Şonlardan istegimiz belki din istegi şu gorsagy, şu boynu bokurdagy, şu kulaklary örtüp gezmek din wezifesidir. Hudaý Taala ýokdan bary getiren halygyň wezife dip buyrug'udur bendesine zinana maşgalaga ki gorsagyny örtüller. Ýalyklaryny ýygyna berip goýmadylar. Ýalygyny öňlüklasynlar. Ta öňlü puşeş bolsun, ta öňlü örtüller. Ay diýmediler, ay erkek öýdi gözüni ýumasynlar, gözlemi ýazynlar. Hudaý Taala erkege de aýdypdyr. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Erkek adamlara büyür, gözlerini yumsunlar. Gözlemediler dip Hudaý Taala erkege de büyürüpdir. Erkege de büyürmän goýmapdyr. Erkege de büyürmelýärine büyürüpdir. Amma zinana da büyürüpdir. Senin şotasyny örtgün. Yaşıl şotasyny basyr dogy. Gözlerini görünüp durmasyn. Bir ayet yani belli diye zinanın awraty yani görünmeler yeri şu yüzünden başka bir de elinin ayetinden başka yeri awrat ve görünmelermiştik. Puşida basarılmalymıştyk.